Mähriban dostlar, Baky Media Show toparynyň hemme oglanlary Serdar aganyň toýuň öň ýanynda, maslahatda hem-de gutlagda. Serdarjan bagtly bol dost, toýuň gutly bolsun. Iň esasy arzuwym, aýtjak berjek maslahatym aýlykdan özüňe sowuglyga azajyk alyp gal, hökman gerek bolýandyr. Meýlis Halbaýew ine gapdalynda. Serdarjan menem saňa berjek maslahatym kir ýuwaňda reňkli eşikler bilen ak eşige galma. Bagtly bol. Aý sag bol Meýlis Halbaýew. Selimowiç. Serdar agam menem öz gezegimde gutlaýyn banka ýapaňda owjul bugartmany ýatdan çykarma ýapan bankaň atylmasyn agam. Aý sag bol jigim. Jäjewöt. Agaly, toýuňy gutlap berjek maslahatym, posuda ýuwanyňdan soň eliňe krem çalmagy ýadyňdan çykarmagyn. Eliň hamynyň jaýrylmagyna getirýändir. Iň esasy bellemeli zat DZ. Serdarjan, toýuň gutly bolsun. Näme, toýuň gutlap saňa etjek arzuwym, berjek maslahatym, telefonyňa sahraýyn edýän atlaryňy berk ýatda sakla. Soň Berdi swarşigiň kimdigini bilmän durma. Serdarjan toýuň gutly bolsun dos. Daşdan ýakyndan gowy habarlar gelip dursun. Esasy zat telefon ýüzüňe durmasyn. Bagtly bol dos. Serdar agaly, toýuň gutly bolsun. Egerde Berdi swarşik kim diýip sorag ýüze çyksa, men diýip bilersiň. Men seni Mydam burçat etmäne taýyn. Bagtly bollar. Serdarjan toýuň gutly bolsun. Menem saňa etjek arzuwym öýüňde bundan beýläk bişirjek naharlaňam edil aýdymlaň ýaly tagamly bolsun. Bagtly bol. Serdarjan toýuň gutly bolsun. Erkegiň işi näme? Diňe şaşlyk däl beýleki naharlary dökgeläbermeli. Bagtly bol. Serdar toýlar gutly bolsun. Eşşe öýe gijä galaňda bahyny tapmasaň arkaýyn jaň edibilýäň. Näme klibe ssenariýa tapýas seňkä-de taparys esasy jan saglyk bolsun. Serdar aga toýuň gutly bolsun. Ýeşşe oturana jaň edeňde el öçük bolsa maňa jaň edibilýäň. Berdi swaçik bolup bolýandyr. Bagtly bol. Serdar agaly, meniň saňa etjek arzuwym, berjek maslahatym, indikide studiýa gelmäne wagt tapmasaň, tikinçä hökman wagt tapmaly. Esasy zat agzybirlik. Bagtly boluň. Nakyl. Serdarjan toýuň gutly bolsun. Men saňa ýekeje bir zat diýjek. Döräp biljek ähli jedelleň ýekeje bir jogaby bardyr. Olam diňe seňki dogry diýmekdir. Şonuň üçin bagtly bol, agzybir ýaşa. Serdarjan toýuň gutly bolsun dos. Menem öz gezegimde saňa berjek maslahatym we saňa etjek arzuwym indi öýdäki studiýaňda aýdym işlejek bolsaň ylhamyňa görä dälde öýdäkiň nastroýeniýasyna görä bolmaly bolarsyň. Esasy zat oňşukly bolmak gerek. Bagtly bol dos. Serdarjan toýuň gutly bolsun bagtly bol men ýaňky oglanlardan tapawutlykda saňa etjek arzuwym toýdan soň iň gowy marşrut iş öý Gaýynlar. Esasy zat gatnaşyk uzakdan bolsun, toýuň gutly bolsun. Serdarjan toýuň gutly bolsun dost. Ütük edeňde boglusyny saýlagyn. Ýygyrtlaň gowy aýyrýar. Esasy zat ýürekler ýygyrtlanmasyn dost. Janyň sag bolsun. Ömrüň uzak bolsun. Toýuň gutly bolsun Serdar agaly. Meniň saňa etjek arzuwym we maslahatym daşarda ýolbars bolsaňam öýde pişik bolmak aýyp däldir. Tejribede barlanan. Janyň sag bolsun. Serdarjan, toýuň gutly bolsun. Men saňa berjek maslahatym, toýdan soň bişirjek naharyň duzly bolup biler, ýöne diliň süýji bolsun. Bagtly bol dos. Serdarjan toýuň gutly bolsun dos. Iki ýyl gulluk edensiňem welin ol reklamady. Hakyky gulluk indi başlaýar. Esasy zat mert bolmak. Bagtly bol. Serdarjan, bagtly bol dos. Meň saňa berjek birje maslahatym bar. Sen elbetde durmuşyň suratyny özüň çekip bilersiň, ýöne saýlajak reňkleňňi polýubomu soraşmaly bolarsyň. Oňuşmagam bir sungat. Bagtly bol dos. Serdarjan toýuň gutly bolsun. Meň saňa berjek maslahatym posuda ýuwaňda telewizor muny diýsede sen şuny saýlagyn dos. Esasy zat ýürekler arassa bolsun. Bagtly bol dos. Serdar, toýuň gutly bolsun. Men saňa berjek maslahatym, edil artist bolup bilmersiň ýöne roluňy gowy oýnajagyňa ynanýan. Esasy zat sözde tutulmaly däldir. Bagtly bol. Serim, toýuň gutly bolsun, bagtly bol Allajan. Aý öýlenmek bir gowy zat. Ýöne toýdan soň günüň şu borda dos. Gaýrat et nätjek. Genje, sarymsak näçe boldy? Serdar agaly, toýuň gutly bolsun. Men saňa berjek maslahatym, toýdan soň näme üçin öýden çykaňok diýseler, saz işleýän diý. Saňa ynanarlar. Bagtly bol dos. Serdatjan, bagtly bol dos. Saňa berjek maslahatym bar. Sen nirde diýip sorag ýüze çykanda, studiýada ýaly et, montaž edip bolýandyr dostjan. Jagat! Serdar agaly, toýuň gutly bolsun! Men saňa berjek maslahatym, ähli düşüniksiz ýagdaýy söz bilen çözüp bolmasa-da, gül bilen çözüp bolýar. Lýuboý sort gül, mesele däl. Jaň et. Serdarjan toýuň gutly bolsun. Men saňa berjek maslahatym esasy zat arassaçyl bol. Filosof däl dälim. Suwsan saýla. Esasy zat ýüregiň arassa bolsun. Bagtly bol dos. Serdarjan. Heý, başga wariant ýok.